Daýyjan eliňizdäki agyrmy getirip göterişeýin. Neme? Geçen erkek dogany barmy? Ýedi sany. Bak şolara daýy diýýän, näme daýym saňa? Aý oglan näme üstüme gygyrýaň? Daýym men. Pasportyňa seretdiňmi? Gül ýaly krasawica näme? Hä, hakykatdanam krasawica. Aý. Prinsessa. Nomeryňy berse. Nomeryňy näme etjek? Jaň etjek gije. Söýgülim jaň etýä. Söýgülim jaň etýä prinsessa. Waý, nomerymy soranam bolýar daýy oglan üstüňdenem garaşy islenen etden bişirilen pitjiň iýip gelýär. Birlik, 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 birlik. Ýylan açyp gidýän-aý. Näme edip dursuň oňa? Hany telefon şeýdilýän gyza.